Döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän döwletli başlangyçlaryň ajaýyp meýgesi bolan bu hususy önemçilik açylyp bolanmaga berilen ilkinji günlerden beri diýerimiz elini parlayan guruluşy gurunamy işleriniň ilerlemegine özüniň münasip goşandyny goşup gelýär. Hususy kärhanada önemçilik mümkinçilikleri almy nukdaý nazardan öwrenilip, ol döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda ýola goýulandyr. Şeýle hem önemçilikde energia teristelerini taşyýtlamak ýaly wajyp wezipeler dolu gözüňe tutulandyr. Önümçülükde esasen yerli çiğmallar ulanılmak bilen çiğmal gorlarynyň ýakynlygy we taýýar önümler çekmekligiň amatlykları dol nazara alınandyr. Ýani hususy kärhana Türkmenabad Kerke Amderiýa demir ýolunyň we Türkmenabad Kerke awtolog ýolunyň uruny ýerleşmek bilen bolsa önümçülükde çiğmal hökmünde ulanylýan Toýny Saýed etrabynaky Sakar Halaç etrabynaky Halaç we Köýtünak etrabynaky goda ýataklaryna çekmegi taýýar önümler sargytlar boýunça aljylary getirmegi uly mümkinçilikler döredýär. Önümçülükde her bir iş gününe 550 tonna çiğmaly gaýtadan işlemekligi mümkinçilik bar. Kärhanada Ýewropanyň, Ýaponiýanyň iň häzirki zaman öňde barça injamlarynyň oturdylmagy bolsa, işlen has ýokary hil derejesinde alınıp barylmagyna, dünýä ürünlerine laýyk gelýän önümleri öndürmäge mümkinçilik berýär. Kärhanada guruluşyk maksady üçin niýetlenen önümlüň üç urunuşy, klinker kerpiçi, örtücü kerpiçler we termobloklar ýani jaýlyň içinde ýyllygy kadaly saklaýjy uly kerpiçler öndürilýär. Bu önümler ýokary çydamlylygy, berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýada we gyzgynlyga çydamlylygy bilen tapawutlanýar. Bolsa ýurdumyza alınıp barylýan köp sanly guruluşyk tesgalarynyň öňkü dönem gözel we berk bolmagyna münasip goşun bolup durýar. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hünärmenleriniň 160 3 iş çalşygyna zähmet çekip gelýär. Hususy kärhanada çiğmal, galyplama, guradyjy, peç we gaplaýjy bölümler hereket edýär. Olaň ählisinde de işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda gurulup, kompýuterlaryň üstü bilen dolandyrylyp, awtomatik usulla gözekçilik edilýär. Hususy önümçilikde ýokary hilli önümleri öndürmekde barlykhana bölüminiň uly paýy bar. Bu bölümde gelip gowşaýan çiğmalyň himiki we fiziki häsiýetleri seljerlip öwrenilýär. Hut şol seljerme barlyk işleriň netijesi esasynda önüm öndürmeklik ýola goýulýar. Kärhanada ýüklemek, daşamak, gaplamak işleri Ýaponiýanyň önüm bolan robotlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Önümler dol taýin edilenden soňra daňalyp polisilen örtükler bilen örtülüp taýýar önümler ambaryna ol ýerden bolsa sargytlar esasynda aljylara uradylýar. Häzirki wagtda hususy kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyza hereket edýän döwlet we hususy guruluşyk gurunamy kärhanalar tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýar. Hususy önümçilikde zähmet çeken agdaber işçi hünärmenler öndürgen önümlerine bolan uly isligi nazar almak bilen ýakyn geljekde önümden görnüş tanyna hassa artdyrmagy maksat edýärler. Hojalyk jemgyýetiniň keramiki bezek önümlerini öndürgen kärhanasynyň agdaberi işçi hünärmenleri ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmäge, şular ýaly önümçilikleri ýola goýmaga taýsy tagallar edýän gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarmyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.